Serdar Bermuhamedov Türkmenistanyň saýlanýan prezidenti diýilip ikrar edildi. 2020-nji ýylyň 10-njy martynda möhüm jemgyýetçilik syýasy çäre Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlary guramaçylykly, toý dabara, şatlyk şowgun bilen ruh welentlikde geçirildi. Saýlawlaryň sagat 7:00-dan 19:00-na çenli saýlaw hukukly raýatlar işçilik bilen ses bermäge gatnaşdylar. Yurt boyunça hasap alınan 3.460.080 saýlawçydan 3.360.052 ses berip 97,17 gatnaşyk boldy. Demokratik şertlerde geçirilen saýlawlarda dalaşgarlaryň jemi 9-sy bäsleşdi. Bu arada Türkmenistanyň saýlawlary we salat alşyklary geçirmek baradaky merkezi topar habar berýär. Merkezi saýlaw toparynyň 2020-nji ýylyň 14-nji martynda geçirilen jemleýici meclisinde kabul edilen karar esasında ve Türkmenistanyň saýlaw kodeksiniň 76-njy maddasyna laýyklykda saýlawlarda ses bermäge gatnaşan saýlawçylaryň sesleriniň 72,97 göterini alan dalaşgar Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary Bermuhamedov Serdar Gurbanoğluýew Türkmenistanyň saýlanýan prezidenti diýilip ikrar edildi. Bu başlyk çykarmak, döwrap bilim almagyny üçin etmek, şeýle ýaşlarda watan diýen beýik düşünjäniň